Şulaydymyň bir gysgaçyk kıssasy bar. Balkan sebitlerinde ýaşap geçen Döwlet Mämmed Balgazyl diýen şahyrymyz bar. Şol şahyr bilen baglanşykly. Şol öz ýigitlik döwründe goşup beren ýigitden şu Döwlet Mämmed şahyrymyz. Ýanyna da bir özi ýalak şahyrana bir dostuny alýada Balkan sebitlerinde Ak ýaýla diýip bir uly ýaýla bar eken, uly oba bar eken. Şo ýyllarda şahyrlanmaz atly, eşekli, düýeli, bolmasa paý piýada oňa oloba çykyp, buloba çykyp bir ziýarata gider ekenler, hem bir söhbetdeşlik eder ekenler, goşgaý dışar ekenler, aýdym saat eder ekenler. O şahyrymyzam şu Ak ýaýla diýen oba ýollar düşýär bulan, şu taýda da bir dul gelin bar diye yankı mal mülk gurpurlukta, mal mülk güllükte, baylykta, sahawatlylykta, mihman söýerlikte, hoşgulawlykta, mulakatlylykta, ırsal döwletde uman şu gelin şo ýaýla 7 ýaşardan 70 ýaşaraçan kim adam gelse, mihman gelse şo geliniň öýüne sowulup geçer ekenler. Şeýle mihman paraz bolupdyr. Şahyrymyzyň hem ýoly şu Ak ýaýla düşýärde ýaňky gelinimiz şo gelin kabul edýär bularam. Mihman alýar, töre geçirýär, çaý sow goýýar öňlerine. Şeýde onu bu geliniň gaty ogudan ekenliğe, gelişip gelin ekenliğe, ogudan maşgal ekenliğe. Ondan bu ýaş şahyrlanmadan ýaş ýigitler elbette gözlerine ayrılmayan yankı geline seredýändirler da. Olýan gelin bulan öňünde çaý suwuny goýýar da. Bulan derrew men habaryny alaýyn diýip derrew bulan ýigitleň habaryny alýar. Nirden gelýäňiz? Näme iş bilen gelýäňiz? Kesip-käriňiz näme bor siziň? diýip sorak berýär ol yankı şahyrymyz yerli ýerden biziň kärimiz şahyrçylyk, bagışçylyk, sadanlarçylyk. Şuňalak wagtal oloba buloba çykyp goşgaý düşýär, saz çalyşýar, aýdymy düşýär. Zatyp şahyr diýenen ýaňky gelinimize täsir edipdir. Bulum dulmaşgal ekenne. Bir gowy akylly başly ýigit tapsa, şoňa barmak hyýaly ýok däl eken. Ve sabırly gelin, ýaşap beren gelin, gedip beren gelin öz işi bilen bolup. Şeý diýýär ýaňky biz şahyr diýä bolýan, bu geline täsir edýär. Eger şahyr bolsaňyz 7 aşyk wasp edýän goşgumaňa goşup berseňiz diýär. Men özümem dulmaşgala hawa baraýma hyýalym ýogam däl, göwrüm ýetse akylly başly oglan tapsam, ýigit tapsam diýip şuňaly ýagdaýyn aýdýar. Ondan şu 7 aşyk wasp edip goşgu ýazsaňyz, haýsyňyň goşguýyňyz ýarasa, gow goşgu bolsa, hatta şo ýigide barmagy da men taýinýän ýalak, şert ýalak edip şuňaly gürleşýärler da. Şahyr ýigitlerem näme derrew galamlaryny alýarlar da uzak gece oturup goşgu ýazýarlar. Şonu aýdylyşyna görä Döwlet Mämmed şahyrymyzyň goşgusyna göwüni ýetipdir. Şeýdibem şol bagytlaryna ýetipdir öýdýän. Şuňa kassasy bar şol aýdymyň. Aýrylmadymy diýär-de şol aýdymy aýdyp bereli häzir. Kim geçti doyup bir vefa dünyadan kim geçti doyup şasenim garipten ayrılmadı mı? Akça gelin ağlap ömrün ötürüp günnahal ezberden ayrılmadı mı? Akça gelin ağlap ömrün ötürüp günnahal ezberden ayrılmadı mı? Atasy şert bilen bir köş tandıran, Atasy şert bilen bir köş tandıran, salan soň ömrüniň gülün solduran.
Panjaralıp özünü öldürün, şirin Ferhadından ayrılmadım Panjaralıp özünü öldürün, şirin Ferhadından ayrılmadım Kömrüm şad edeyim Yar yar deyip nice günlü dad edim Leyli Mecnun'undan ayrılmadım Yar yar deyip nice günlü dad edim Leyli Mecnun'undan ayrılmadım Can ağlayıp ahlar oluyor Mahım can ağlayıp ahlar oluyor Muradına yetmen armanlı galıyor Yarının madarını kucukla vellov Yuhru tahirinden ayrılmadım Yarının madarını kucukla vellil Yuhru tahirinden ayrılmadım Aşıkların işi ahiledardır Aşıkların işi ahiledardır Yar gülüp bakmasa canı alardır Varka gül şadiler ezelden vardır Ardı gammarından ayrılmadım Varka gül şadiler olandan vardır Ardı gammarından ayrılmadım Könglim gam tuttu Şahı gullar bizni zinnana attı Evlat devlet Mehmet ayrılmadı mı? Şahı gullar bizni zinnana attı Ağlap devlet Mehmet ayrılmadı mı? Mahım can tahirden ayrılmadı